Gepleýär Azatlyk Radiosu, mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Hormatly arkadaş rubrikamyza başlaýarys. Okuyjymyzyň uradan hatynyň mazmunyna geçmezden ozal, ondaky aýdylýanlaryň haty uradanyň şahsy pikirdigini we Azatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýandygyny ýatlaýarys. Hormatly arkadaş, bu ýurtda näme üçin eser adam urnunda goýulmaýar? Bugün men Türkmenistanyň hemme tarapdan bilinýän, ýöne kän agdalmaýan tarapy hakda gurrun bermekçi, elbetde gulluk. Özdeň dostlarym tanys tapyp pul berip gullukdan galdylar. Gullukdan galmak üçin berilen pullar ýekeje manada hem hökümetiň hasabyna girenok. Hemme kişi muny bilýär. Näme üçin beýleki ýurtlar ýaly ofitsialny, hökümeti girer ýaly edenok şu puly. Sebäbi parany aýyrmak niýeti ýok ýurtda. Özüm ahal kakyda gulluk etdim. 2 ýyl we içinde bolýan zatlary görseňiz, Amerikanyň türmesindäkiler gowy ýaşaýarlar gysgaça. Ilkinji mesele nahar. Ni arasyçylyk gigiýena bar, ni naharda tagam bar. Eser pahir ölmejek bolup ayakda galmak üçin iýä o naharlary. Bolmasa nahara seretseň ýüregiň bulanýar. Özüm saýat boldum birezek. Et getirenlerinde et korobkasynda 1998-nji ýyl diýip durdy. Eserler dostlaryndan, öýündäkilerden telefonu pul oklatdyryp gizlin şekilde wafli, mayonez, çörek, margarin çörek alyp ýerdiler. İkinji mesele ofitserlaryň eserden pul almagy. Ilki güwe hakda aýdaýyn. Güwe diýilen ýer eseri irdenden aksamaçyny dinsiz oturdup ýöredip, ylgadyp kötüdilýän ýer. Ýöretmek, durmak bolanok. Eger diýileni etmeseň zorlap kelläňi tualede sokýarlar. Bir podpolkovnik bardy. Çalaja zat üçin güwe uradardy. Eşiň tüksiz güwe, nizamy ýöremedigmi? Güwe. Saçyň sakkalyň azyjyk ösünmi? Güwe. Prezidentiň doğulan gününi bilmediňmi? Güwe. Mundanam ofitserler gowy peýdalanýardylar. Eseri güwe uratjak diýip gorkuzyp eserden azyndan 200 manat alýardylar. Sen ofitsere bir ay pul bermänim göräý, ikinji ay güwe giderdiň. Esasan bir mayor bardy. 300-den gowrak eseri bardy. Eseri kösümegi, pulu almagy gaty görýärdi. Seni serjant etjek diýip ýene-de 200 manatdan başlaýardy stavkasy. Uwalniýa gitmek üçin ýene-de pul paxta edilip isledilip günlük tavsırmalı limidini tavsırıp galanyny ofitserler jüwsüne urýardylar. Gysgasy her zatda tapsa bolýar eskerden pul almagyň ýoluny. 2 ýylyň içinde özüni asmaga synanşan igne ýuwdan özüni pyçaklan gaçmaga synanşar esker gördüm. Sowukda bu ýaly suwa düşürdüp aýagymy hiç gyzyn suwa ýuwup göremok, ýuwmasaň olam bolanok. Günü bilen sol sapogy, ýagny ädigi giýýän. Ene ata näçe wagt o çağany ýetişdirýär. 2 ýyl gullukda tutuş daýlanyp gelýär ol esker. Ertir bir gün urus bolsa kim öz ýurdy üçin söwüşür? Näme üçin hiç kimiň gözüne görnenok bu zatlar? Hemme kişi bilýär ka bulary. Näme üçin düzüldilenok bu zatlar? Näme üçin eser adam ýerine goýulanok bu ýurtda? Gaderli dinleýijiler, okuyjymyzyň hatynyň bolşy ýaly eferde okulandygyny we ondaky aýdylanlaryň Azatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýandygyny ýene bir gezek ýatlaýarys.